24'de ikisimizdem tayin bolla ulanlar. 5 ay işleren masin. Diskasını nähil edellip soradym sizden. Belli bir karara gelip bilmedim onun. Zavodskoy öznetdim. Berde hissa dedin neler? Diňe yüzünün kraskasyny ayırdyk. Süpürüpçük. Ana Zavodskoy öz geliş ana Zavodskoy şu zat. Nesip bolsa aljak adam özü isleýän kraskasyny sepdirir. Şoň üçin şoň alet koyduk. Öz Zavodskoy geliş. Bakaýa daýyn soraýanlar üçin. Bu maşynyň bakasy 38.000, 38'e berjek ýagny. Aňark maşynam 30. Çalakçylok düşünşör söwda bu. Abmenam eders. Özlerinden pisrek sat bilen üstüne pul vermeler ýöne. 24, aňarky 21, 2-4 motor, ol 3,5 bilýäňiz. Haýsyny almak isteseňiz, iki maşynam özümde duraglanlar, öýde durýa. Gelin görüň, sürk görüň, test edin. Test drive mode, gelip sürk görüň üçin pul alamok, ussaňyzam alyp gelin. Men aýdan degimden başga degim tapsaňyzam maşynlar padarka.